Duzap çüýädiň bilýäňmi? Aýtmasana, mekgäň ýüregini ýardyň-a. Aslynda mekge iýseň bar, saçyň ösýär. Nätdiň-aý? Eý, boýuňa ösdüren zat ýok, aý dos. Bar, hazyna döner bar. Hazyna döner iýseň, boýuň ösýärmi? Eý, oba baramda seň bilen deň bolup baralyň, alaly-la. Ew! Ew! Näme bolýar-ow? Hiç zadam bolanok. Döner-am, döner, döner. Döner bolýarmy? Hazyna döner indi göçdi aňry. Nirä? Hazyna bazaryň yzyna. Eý, boýuň ösdürýärmi şol? Aýdyr-aýda. Bor jigim, sag bol. Hawa, lapskalary görýäňmi? Hawa, ýolka dakylýanmaý. Aý, ola däl. Bagyşla, hazyna tellal, hazyna döner agam. Heý, şeýlemi? Nätdiň? A biziň hazynada bar-a, ýatyp iýip öwrenipdik-de. Näme iýýäňiz, näme içýäňiz agam? Aý, bize şol döner, döner. Hä, döner, döner, döner. Agam bizde diňe döner däl, bizde hamyrly naharlar, sowuk naharlar, kemme dürli görnüşli naharlar bardyr agam. Döner getir. Döner, bolýam. E, özüm mana boýun ösdürýän, döner getir bolýamy? Boýun ösdürýän getir. Bolýa. Ey, barymyz türkmençiligi öwrenipdik-de. Endi edipdir. Kime seredýäň-aý? Iş, iş. Näme bolýar? Iş, iş. Idris, iş. Ey, näme bolýar? Seretsene oňa. Tanadyňmy şony? Kim aýol? Aý Jemaly. Aý Jemalmy ol? Sygyr sagyp beren iş kokapdan nägil sagyp beren. Indi meň bilen seret, meni taşlap indi şo bilen söýüşip ber. E ýaňraky ýüzi ýaman uzak baýa, daş baýa. Gaty zormy? Durşy bilen äň bolup dur. Aýtmaň şeýle-de bol, ýüz bolma. Burçasy ýaman ýerime degýär oňa. E pozsana. Pozarny ýöne ýaman Idir bara. Ýüzünem pozasym gelip dur da bara dogrymy aýdaýyn. Eý ýüzünem poz, pürçasynyň poz. Men meselesinem çözýänem. Senmi? Hawa. Eý sen mesele çözere bagçaň bir çözülýän bolsana. Eý mekdepde men seň aryň men alyp berno. Serede. Seredýän. Serede. Seredýän. Menä şoň seret ýüzüne pozýan pürçasyna pozýan. Eý aýtjaklar ýüzüň zadyny jemläp gidiň maskada. Myşşy! Myşşy! Babamyň dosty! Janyň sagmy? Eý, myşşy! Ýetdaý! Babamyň! Nime? Myşşy? Nime? Myşşy dälmi? Myşşy däl-ä. Myşşy dälmi? Men men dedipdirmeý dostum, bagyşla. Bagyşla. Nätdim? Daş. Ey boýuň ösdürýänmi şu? Şolam boýuň ösdürýän şol. Ha, boldy şo. Işdäňiz açyk bolsun. Dogryň ýetimi? Ey ýöne kän saçyny poz bilmediň-laý. Nämesini pozmadym, ondan başga näme? Bolýa sag bolsun. Şonda-da şeýdip dur-laý saçy. Aý, ýüzünem bir üýtgeşik poz bilmediň-aý. Aý, ýüzüm nädip pozaýyn oňa? Ýüzi gaty uzak oňa, elim ýeten ýerine urdum. Aý, ýöne oglan krasawçik-laý. Nämäň krasawçigaý? Aý, seret-ä, şonda seret, şonda. Näme? Hemme zat bar, hemme zat. Biziňkä seret, iki sany döner. Gel-ä. Bir döner gel-ä. Gaty ýerinde degýär. Bu tutdy bar. Hmm. Bu tutdy diýen men käjek bolsun. Aýtmasana. Hmm. Ikinji sapar goýaýma. Pozulýaňmy? Bolýar. Pozsaň bir telpek göni. Telpek goýýan. Telpek goýmasa iki stakan PF diýä-de. Boldy boldy seret. Ýüzüni poz bilmeseň eliň gitdi. Iki eliň bilen uraýyň bolýamy? Boldy. Şu sapar iki el gitdi. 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 Diýseň diýmeseň myşşylaý sen. Myşşy, myşşy däl dost. Boýnuňa alsana dost. Myşşy däl. Hä, myşşy däl. Myşşy däl men ýaňy aýtdym-a. Bolýa bagşy. Bolýa bagşy. Eý dost. Ha. Şu gezegem ýüzüni bar-a, üýşürip pozubilsin. Saçynam pozup bar-a. Habib bilen Konoryň bar-a rekordyna täzeleýäň dost. Anlaşılır. Soňky podcast bar-a. Meň gatyn ýerime degýär da. Ýigit gitdi. Şu sapar seret. Eý ýüzüň gara işiň bor gaýtsana işiň bor gaýt. Gitdiň dost. Diňle. Eşidýäňmi dost? Men şy däl. Myş däl men. Myş däl şy. Poşşy. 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 Myşy däl. Poşşy. Usuny. Näme üçin başda aýtmaýaň?